Sergi bilen otgoşuklu geçirilgen halkara matlagatyň işi plenar mejlis bilen dowam etdi. Onu ýurdumyzyň we daşary döwletleň ordaş tüzümleriniň, şeýle hem halkara uramalaryň ýol başçylary çykyş etdiler. Şunda ulug ulgamyny halkara hyzmatdaşlygy puwtalandyrmak maksady bilen teklipler, bar bolan mümkinçilikler, durnuklyk üçin etmegiň çertleri beýan edildi. Çykyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, ýurdumyzyň ulug aragatnaşyk ulgamynyň işini kämilleşdirmäge, dünýä döwletleri bilen özara wehbetli hyzmatdaşlygyň gerimini ýeňeltmäge aýratyn ähmiýet berilýänligi bellenildi. Ulug diplomatiýasynyň hukuky isatlaryny berkitmekde, döwletimiziň ulug podogynyň mümkinçiliklerini hatam puwtalandyrmakda, bu urda kanunçylygy kämilleşdirmekde, durmuşa geçirmekde. Türkmenistanyň prezidentiniň ulug diplomatiýasyny ösdürmegiň 2022-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasy möhüm ähmiýete eýedir. Halkara Awtomobil Ulaglary Birleşiginiň baş sekretary Umberto de Prete öz çygyşynda durnukly ulug ara baglanşygyna bagyşlanan möhüm maslahata gatnaşmagyň özü üçin uly hormatdygyny, ýol başçylyk edýän guramasynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýeti eýedigini belledi. Ulug üsaşyr ulgamyna durmuşa geçirilýän giň möçörli özgertmeler, şeýle hem dünýäň öňde barjy iş-uğur toparlary bilen ýola goýulan gatnaşyklaryň ýokary derejesi, Türkmenistan bilen gatnaşyklary ösdürmäge bolan gyzyklanmalaryny artdyrýar diýip Halkara Awtomobil Ulaglary Birleşiginiň baş sekretary belledi. Hem de Türkmenistanyň bu urda gadanylýan üstünlükliň türkmen ulug operatorlaryna halkara bazaryna çykmagy hem de olaryň işini ilerletmäge ýardam berjekdigini anam bildirdi. Demir ýoluň hyzmatdaşlyk guramasynyň başlygy Antonio Çyşkaşynda forumyň ýokary guramaçylyk derejesi üçin türkmen tarapyna hoşarlyk bildirip, Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 26-njy noýabry bütün dünýä durnukly ulug gününi elan etmek baradaky kararnamasynyň ähmiýetini belledi. Ýurdumyzda logistikany ösdürmäge, diversifikasiýalaşdyrmaga möhüm ähmiýet berilýär. Ulug aragatnaşyk strategiýasynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde Türkmenistan sewit we aklim ähmiýetli möhüm ulug hem de logistik merkez hökmüni eýleýän ornuny barha puwtalandyrýar. 2023-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň 70-nji plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy bilen Milletler Birleşigine agza döwletleň bir agzdan gollamagyna, her ýylyň 26-njy noýabrynyň bütün dünýä durnukly ulug gününi ilip elan edilmegi, döwletimiziň öňe sürgen dünýä ähmiýetli başlangyçlarynyň giň gollawa eýe bolýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Garaşdy bir tarap ýurdumyzyň gatnaşmagyna dünýä össäşir ulug gatnawlary bilen baglanşykly köp işler amala aşyrylýar. Demirgazyk Günorta hem de Günnägur Günwatar ugurlary boýunça hereket edýän halkara ulug we össäşir geçirgelerini töretmek hakynda Iranyň, Omanyň, Kataryň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň hökümetläriniň arasynda alalaşyk. Gazagystan, Türkmenistan, Iran demir ýol geçirgesi hem de Ýewropa, Kavkaz, Aziýa halkara ulug geçirgesiniň çäklerini beýik ýöpek ýolunyň gaýtadan dikeltilmegi, eňi täze ulug teknologiýalaryny ornaşdyrmak, multimodal gatnawlary guramak we kämilleşdirmek boýunça giň girimli işleň durmuşa geçirilýänine şaýatlyk edýär. Beýlenilşýär Türkmenistan bugün multimodal ulug aragatnaşyk ulgamny, şol sana demir ýollary, awtolog, deňiz ýollary, portlar ýaly üçinçilik ulgamlaryny ösdürmek, gollamak üçin döwlet bilen hususy podogyň hyzmatdaşlygyny hatam jebitleşdirmegiň, bugura maýy goýumlaryny çekmegiň möhümdiginden uğraryp, bätleşige ukyp bilen milli logistika kompaniýalarynyň döredilmegine aýratyn üns berýär. Ulug podogyny halkara guramalary bilen hyzmatdaşlygy berkitmek bugüniň möhüm wezipesidir. Bu işleň barşyna ýurdumyz Howa Ulaglary podogyny raýat aviasiýasynyň halkara guramasy, Halkara Ulaglary Asosiasiýasy, Ýewropanyň uçuşlaryň howpsuzlygy boýunça agentligi, Awtomobil Ulaglary podogyny Awtomobil ulaglarynyň halkara birleşigi, Demir ýol ulaglary podogyny Demir ýoluň hyzmatdaşlyk guramasy, Deňiz we Derýa ulaglary podogyny halkara deňiz guramasy bilen hyzmatdaşlyk edýär. Hyzmatdaşlygyň çäklerini ýöreteleşdirilen okuwlary guramak, halkara derejeli hünärmenler taýýarlamak, üçinçilik ulgamlaryny netijeli ulanmak, döwre baplaşdyrmak hem de halkara hukuk resmi namalaryny taýýarlamak boýunça işler giň erim bilen alınıp barylýar. İçerki ulug podogyny kämilleşdirmek, halkara ulug logistika ulgamyna işe goşulmak, üssäşir ýük taşamalaryna hereketleri işçileşdirmek, milli ykdysadyýetimizi hasam ösdürmekde möhüm ähmiýete ýedir.
Şoňa görä-de Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň belend münberinden bu meseleleri diňe bir milli ýa-da sebit derejesinde däl, eýsem dünýä derejesinde de üns berilmeli meseleler hökmünde öňe sürge. Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy ulag ulgamyna hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine hil taýdan täze etergi bermäge gönükdirilen degişli kararnamalary kabul etdi. Bu möhüm resmi namalar Türkmenistanyň ulag ulgamyna durmuşa geçirilýän işleň halkara derejesinde gollanylýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Çykyş edenler bu gedeki forumyň durnukly ulag ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyny hasam giňeltmäge, Türkmenistanyň günnäger günwatary we demirgazy günorta ulag geçelgelerindäki ornuny, multimodal ýük geçirjilik boýunça innowasion mümkinçiliklerini dünýä ýaymaga giň mümkinçilik döretjekdigini, Türkmenistanyň halkara ulsaşyr ulag ulgamlarynyň ähmiýetini aýdyn görkezjekdigini anam bildirdiler. Matlatyň bölümleri boýunça dowam eden işinde ulag üsaşyr geçirgileri we intermodal baglanşyk diýen ur boýunça çykyşlar dinlenildi. Çykyşlarda gahrman arkadagymyň sebit we dünýä ähmiýetli öňden görçülükli başlangyçlary esatyna ýola goýulan işleň häzirki wagt arkadagy gahrman terdarmy tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde beýleki möhüm ugrlar bilen birlikde Türkmenistanyň ulag diplomatiýasyny ösdürmek babatda da halkara hyzmatdaşlygynyň netijeli ösdürilýäni aýratyn agtardy. Çykyş edenler halkara ulag üsaşyr geçirgelen strategik taýdan möhüm we amatly çatyrygyna gerleşýän beýtarap Türkmenistanyň ulag üsaşyr mümkinçiligini toplumlaryň ulanmak goýunça edýän taýlalaryny belletdiler. Şunda intermodal baglanşygyň üçin edilmegini gazanmak özara gatnaşyklary hasam ösdürmegiň häzirki zaman usullary hökmüne çykyş edýär. Bölümler boýunça dowam eden mejlisiň ýene-de biri durnukly ulag ulgamlaryny maliýeleşdirmek baradaky meselelere baglandy. Olar ýurtnyň ykdysadyýetlerine möhüm orny ýeleýän ulaglar podugyny halkara hyzmatdaşlyk arkaly münen beýlekde ösdürmegiň wajyp meseleleriniň maslahatlaşyp, bu işlerde 20 çörli taslamalary maliýeleşdirmek hemde ulang çeşmelerini döretmek goýunça pikir alýşdylar. Munyň özi durnukly ulag ulgamlaryny we olarda halkara gatnawlary, elkinji nowatda Ýewropa bilen Aziýanyň arasynda gatnawlarda munyň beýlekde ösdürmekde diversifikasyýalaşdyrmakda ähmiýetliler diýip bellemek bilen halkara gatnawlaryny ylalaşykly ulag siýasat kemale getirmegiň wajypdygy, burada işleri düzgünleşdirgen halkara hukuk guralarynyň hasam kämilleşdirilmeli agtarly. Beýlenilýär 21-nji asyryň beýik ýüpek ýoluny döredip, ihlas edip gurulýan täze ýollar halklary durnukly ösüşe parahatçylyk alyp barýar. Çünki olar durnukly ösüşe, özara bähwetli hyzmatdaşlygy, ýakyn goňşular, şeýle hem dünýäniň alyssaky halklary bilen dostlugyny gatnaşyklaryny pogtalandyrmaga ýardam edýär. Şoňa görä döwletleriň sebitliň ikliminiň arasynda dostluk we hyzmatdaşlyk köprülerini gurgan Türkmenistanyň parahatçylyk süýçülikli daşary siýasatynda ulag diplomatiýasynyň aýratyn orny bar diýip çykyş edenler aýtdylar. Halkara ulag üsaşyr geçirgileri özara ara baglanşyk we ösüş 2024 adly halkara maslahatyň we sergiň çeklerinde Birleşen Milletler Guramasynyň hemmeler üçin howpsuz ýollar adly ýol howpsuzlygy boýunça çäret geçirildi. Ol Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasyny agda döwletleriň bir agdan gollamagyna her ýylyň 26-njy noýabryň bütün dünýä durnukly ulag günüýlip aglan edilmegine başlandy. Çykyş edenler ulag ulgamyna hyzmat edýän ýollaryň ähli ykdysadyýetiň möhüm urlarynyň biri diňnegtadylar. Onuň netijelik hereket etmegi dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň durnuklylygyny, deňeçerligini üpçün edýär. Çykyş edenler bular barada aýtmak bilen ýurtlarda, sebitlerde, iklimlerde halkara derejesinde howpsuz ýollaryň üpçün edilmeginiň gatnawlaryň we hyzmatlaryň ygtybarlygyny hemde durnuklylygyna düýpli täsirini getirip, özara bähwetli gatnaşyklary hasy ösdürmekde möhüm ähmiýete ýa bolup durýanyny bellediler. Munyň özi dünýä ýüzündäki umumy ýagdaýa oňy täsirini getirge, sebitleýin we halkara hyzmatdaşlygyna, dünýä ösüşiniň ýagdaýlaryna ähli döwletleň gatnaşmagynyň derejesini kesgitlige. Çäleň dowamynda beýlenilýär. Garaşsyz beýtarap Türkmenistan ulag ulgamyna halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine, döwrewap infrastrukturanyň döredilmegine sallamly goşant goşýar.